17-nji bölek hormatly Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsyryň amal jüzi iman däl diýen sowtyda pykadan delil getiripsiň diýen gepiniň jogaby. Yine de amel cüzbi imandan däldigini fiqh kitapdan nakl edipdirsin. Her ilmi öz asli kitabından naklet. Bu mebhesin menbäsi we çeşmesi ilmi kelamdır. İmam Azam rahmetullahi aleyh fiqh ekberde بصورة حسر أيديا الإيمان هو الإقرار والتصديق إنها عملي جزء بإيمان ديمية هنا حضرة إمام أعظم كتاب الوصية أيديا ثم العمل غير الإيمان والإيمان غير العمل تيغسن üçüleyinci sefesinde أيديا وينا da dikkat et amel cüzbi imanın ferglarından hem tövbeden bolsan gowy fakat amel cüzbi iman däldik dip tövbedenin kafi däl. Çün amel cüzbi iman bolanda el menzilet beynel menzileteyn ya murtekibil kebira leyse bi mu'minin ve la kafir dilen etiqad lazım gelýär. Ya el iman yezidu ve yanqusu etiqad lazım gelýär. Bulary da sen tasqih etmeli bolarsyň. Belki bulardan da tövbe eden bolsaň ýagşy. Muhaddislerin el iman yezidu ve yanqusu diýen sözleri bilen etiqadlanmasaň ýagşy. Hamidan we musalliyan. Hormatly ahundada Molla Ahmed Ahun Gurbanpur tagsyr. Amal jüzi iman däl diýen gepiňde pykadan delil getiripsiň diýip aýtýarsyň. Bilen ýokmy ki ilmi pyka, ilmi kelamyň hulasa we çekidesi bolýar. Ilmi kelamdaky muglak mesele ilmi pykada muftabihisi beýan bolýar. Ilmi pyka, ilmi kelamga mugaýyr bir zat däldir. Meselen bizleriň pykymyzda ebwabul küfür bar, ebwabul murtet bar. Şol zatlaryň hemmesine itiqadymyz bar. Wa ilmi kelamda hem baýnyhi şol zatlary bar. Görseň ilmi pyka, ilmi kelamga mugaýyr bir zat däldir. Şol ýerden Hazreti İmam Ebu Hanife rahmetullahi aleyh ilmi kelamga pyka ekber diýip at berdi. Hemçinan et-tawzih we telwihin 28-nji safhasynda tahrir bolupdyr. Wal fiqhu ma'rifatun nefsi ma laha ve ma alayha et-tawzih we telwih 28-nji safha. Wa fiqa nefsin tanymaklyga ol zady ki şol nefsin faydasyna bar we ol zady ki şol nefsin zararyna bar. Şol gawl getirenden soň izinden tahrir bolupdyr. ثم ما لها وما عليها يتناول الاعتقاديات كوجوب الإيمان ونحوه والوجدانيات الأخلاق الباطنة والملكات النفسانية والإبادات كالصلاة والصوم والبيع ونحوها فمعرفة ما لها وما عليها من الاعتقاديات هي علم الكلام ومعرفة ما لها وما عليها من الوجدانيات هي علم الأخلاق والتصوف كالزهد والصبر والرضا وحضور القلب في الصلاة ونحو ذلك ومعرفة ما لها وما عليها من العمليات هي الفقه المصطلح فإن أردت بالفقه هذا المصطلح زدت عملا على قوله ما لها وما عليها وإن أردت ما يشمل الأقسام الثلاثة لم تزد وأبو حنيفة رضي الله عنه إنما لم يزد هذا القيد عملا لأنه أراد الشمول أي أطلق الفقه على العلم بما لها وما عليها سواء كان من الاعتقاديات أو الوجدانيات أو العمليات ومن ثم الكلام فقها أكبر التوضيح والتلويح 28-nji safha. Ondan soň ma laha we ma alayha şamil bolýar itiqadiyatga, imanyň wajib bolmaklygy şekilli we ondan başga şekilli we şamil bolýar wujdaniyatga, ýani ahlaqy batyna we melekat nefsaniye şekilli we ibadatlar, ýani namaz, roza, bey we ondan başga şekilli. Biz şol nefsin faydasyna bar we zararyna bar zat tanymak itiqadiyatdan şol ilmi kelamdyr. We şol nefsin faydasyna bar we zararyna bar zatny tanymak wujdaniyatdan şol ilmi ahlakdyr. We ilmi tasawwufdyr. Zuhud şekilli, sabr şekilli, rıza şekilli we huzurul qalb şekilli namazda we ondan başga zatlar ýani. We şol nefsin faydasyna bar we zararyna bar zatny tanymak amaliyatdan şol fiqh mustalahdyr. Biz eger irade etseň fiqh bilen şol mustalah fiqhany ziyade edersiň amalyny ma laha we ma alayha diýen gowluň üstüne. We eger irade etseň ol zady ki şamil bolýar aqsam-ı salasega ziyade etmiyorsun. Ve Ebu Hanife radıyallahu anhu bişek ziyade etmedi şol gaýtga amalyny. Şunun üçin ki irade etdi şumulny. Yani itlaq etdi Ebu Hanife rahimehullah fiqhany bilişlige ol zady ki şol nefsiň faydasyna bar we zararyna bar. Baraburdur ki itiqadiyattan bolsun, ya vicdaniyattan bolsun, ya ameliyattan bolsun. O şol jehetli at berdi Ebu Hanife rahimehullah
ilmi kelamga pıqa ekberdi. Görsen hormatly ahunda dejan, ilmi pıqa, ilmi kelamga mugayir bir zat däldir. İkinciden hem hormatly ahunda dejan Molla Ahmed ahun Gurbanpur tagsir. Öz muddaanyny ilmi kelam bilen we ilmi pıqa bilen gelde isbat et. Sen ya Şeyh Abdülkadir Jilani maňa ogul ber, we ya qiz ber, we ya falan müşkülimni hal et diýip çağırsa jaiz diýip kabul etýorsun. We ya Şeyh Hoca Bahauddin Nakşibendi maňa ogul ber, we ya qiz ber, we ya falan müşkülimni hal edip ber diýip çağırsa jaiz diýip kabul etýorsun. İkisinde itaat edemiz var. Ya Şeyh Osman Gazzettin dadıma yettiyse, matin doğulanıp baranda, Allah Teala'nın ruhuna ağır edip, dadıma yettiyse deyip olmalı. Yani yatta tavırtıda var, tamam ahlaklarda var. Şol gepine ilmi kelamdan bir dana delil getir. We ya ilmi faqadan bir dana delil getir. Kul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Eger şol muddaanyny qawi we sahih we rajih delil bilen isbat edip bilmesen, awwal Hudaý Taalanyň alynda tövbe et we ikinciden millet-i Türkmeniyanyň alynda uzurhalyk et. Hem çunaniki Ruqayya şer'iyanyň bunyan güzäri Iranda ödüm diýip aýdanyňdan soň Ruqayya şer'iyya okam ýok diýip uzurhalyk piş eden ekeniň. Awwal bi giribany hut nazar kun bat bedamany digeri.